Aşkımazan bägulları solanna. Sen näme üçin meniň düýşüme girýäň? Gideninde diýmänmidim dolanma. Sen näme üçin meniň düýşüme girýäň? Öň aýymdan sowat etdiň tümleri. Eziyet bilen kän çekdirdiň günleri. Inne başga üçin bowýan gulleri. Sen näme üçin meniň düýşüme girýäň? Anam baýyryna söýgü akym bar. Çeşme baýyryna duru akym bar. Seninle menki del näme hakyň var? Sen näme üçin meniň düýşüme girýäň? Her gün başga gödel bile söz alsap, yürek jäjek däldir oýnara çalsap, etmeýän halyňa huşumda oňşup, sen näme üçin meniň düýşüme girýäň? Sana bagly däldir pelegiň çarky. Sen bolluň, bolmadyň inne ýok parky. Nola yetenden soň söýgüniň narky. Sen näme üçin meniň düýşüme girýäň?